dost tüsseden duman ýasajak bolýar. Ekspedisiýa gurajak, saz-etnografik materiallar ýygnajak diýýäniň bary hiç kime gerekmejek boş zat. Beý diýme. Oýlanyp gör, Wiktor. Güne ýanyp, janyňy satyp, oba-oba entäp ýörjekmi? Bir topar ykmanda çarwadan saz ýazyp aljak. Ýer ony kim näme etsin? Dostlaryňy, maşgalaňy, ýaňyja ýazyp başlan operaňy taşlap indi çöl sökmäge gitjekmi? Ykmanda çarwa däl, bir giden halk, özem häzir rewolýusiýa geçirýär. Rewolýusiýa. Hut rewolýusiýa üçinem täze saz döretmeli. Indi köne folkloryň külüni dörjäp ýörmeli däl. Onsoňam. Men Türkmenistan Respublikasyna gidýän. O ýeriň halky ýaňy galkynyp barýar. Olarda täze saz nireden bolsun? Ata-babadan gelýän mukamlaryny öwrenip, özgertmeseler bolmaz ol. Soňam, oň aladasyny sen däl-de türkmenler etsin. Öňi-soňy sen olaryň gündogar sazyna hiç wagt düşünibem bilmersiň. O näme üçin düşünmen? Aziýaly bilen ýewropalyň kalby heý deň gelermi? Bular aýry-aýry zatlar ahyry. Çynmy? Çynym. Uspen aga! Uspen aga! Durma hany, ýel ýatdy. Azaşaýdy öýdýän Uspen aga. Ýöne darykmaň. Şu töwerekde ýol bolmaly. Men darygamok öýle. Gumda azaşan ölmez. Suwsan öler. Şeý diýýär dämi türkmenler? Hawa. Toýly. Eşidýämiň? Hawa. Gargy tüýdügiň sesi. Çopan çalýandyr. Hany aýak çek. He-he-he-heý! Gowy iş edýäňiz, mazaly. Meň ömrüm şu gumuň içinde geçdi. Ors adamsy çöle söküp, türkmen sazyny gözleýär diýseler teý ynanjak däl. Geň galyp oturmaly. Geň görmäň Kerbabaly. Indi zamana üýtgedi. Şura häkimiýetiniň ýoly şeýle. Bizden öň arka-arka nesil ötüpdir. Olar gymmatbaha kän zat döredipdir. Olardan galan mirasa halk eýe çykmaly. Muny türkmenmi, rusmy parhy ýok. A, berekella, berekella. Kesbiňden kemal tap. Uspen aga seň tüýdüň aşyk. Çalyp ber bir keň. Ol kagyzyň ýüzüne ýazjak diýýä. Aý ýoga. Heý sazam kagyzyň ýüzüne ýazyp bormy? Hawa, çynym. Oho. Hany çalyp beriň. Getir. Iki atly gelýä. Meniň baýarymdyr. Hany goşlaryňyzy göteriň. Myhman, hany geliň, öýe gireliň. Olar uzak durmaz. Salowmaleýkim, baýar. Kim bi? Çoluk. Azaşyp gelipdir neresse. Öz goşuny gözleýär. Çolukdygyna ynanýaňmy? Jansyz bolsa näbilýäň? Timtinşip ýören adam kän gumda. Ýok, ýok, baýar. Özüm üstünden bardym. Çalajan halda öýe getirdim. Öýde kim bar? Hiç kim. Giriň, çaý içeliň. Bar. Al, iki çelegi düýä ýükle. Häzir, baýar aga. Ýeri, oba neneň, gurgunçylykmy? Oba ýerinde. Didar bagşam köp gurgunmy? Didar bagş seň nämäň gerek? Wah, oň sazyny diňlemänime kän wagt boldy-da. Baý-bow, görýän welin saz küýseýäň-ow çopan. Ýogsam näme? Eşidýäňmi? Ýat adam gelse şuraň malyny bakýan diý. Kim ol, baýar? Ol däl, olar. Oba şura. Düşüner gidersiň soň. Bolýar, ýoluňyz ak bolsun. Sizi bergili ölümden halas etdiňiz. Ýaş onda. Hoş sag boluň. Men siziň tüýdükde çalan sazlaryňyzy hemmeler eşder ýaly ederdim. Aý bolýar. O mukamlar kagyz ýüzünde galar öýtmäň. Köp-köp minnetdar. Bolýar, bolýar. Hoş! Haýyş edýän, ýekeje minut. Ýene birje gezek gaýtalaň. Indi boldy. Sag boluň. Şu sapar-a dogry ýazdym öýdýän. Haýran galmaly sazyňyz bar. Ýadadyňyz. Indi birneme dynjyňyzy alyň. Näçe gündür şol bükülip otyrsyňyz. Ýok-la. Gaýtam men dynjymy alýan. Oba gyzlary läle kakýarlar. Gidip diňlesem aýyp bolmazmyka? Ýok-la. Bagşy, bu myhmanyň bolşy ýaman geňli. Uspen halypa. Günäm ötdi, Didar bagşy. Bir täsin konsertden asyl aýrylybilmedim. Halk zehinem bir düýpsüz guýy-da. Hawa, ejem pahyr aýdardy. Siz Heleý bagşy diýip eşitdiňizmi? Heleý bagşy? Hawa, bagşy aýal bolupdyr. Be, aýal ile çykyp aýdym aýdypmy? Hem sazanda, hem aýdymçy bolupdyr. Şo meň ejem. Heý, ýatan ýeri ýagty bolsun. Aýal aýdym aýtmaly läli tapan adamlaň süňňi daşdan bolmaly. Töwekgellik etdim. Elime dutar alyp ile çykdym. Zenanlara nusga bolsun diýdim. Şeý diýerdi pahyr. Be, ol öz-özünden bagşy bolup ýetişäýdimikä? Ejem aýdym aýtmagy kakam öwredipdir. Döwran bagşy. Aý bu bir giden taryh. Gowusy ýatlamalyň. Düşünýän-le. Ýöne kynam bolsa gaýrat edip gürrüň beriň. Näme dymdyň? Meň paýhasly halypam. Şägirt halypasyndan ozdurypdyr. Çynyňmy, Döwran? Çynym. Sen menden ozdurdyň. Näme? Kiçelýäňmi? Guwanýan. Gözüm gidýä. A sen? Näme men? Bagşa gyz. Kä begenýän, kä ýüregim dilinýär. Saz çalyp aýdym aýdamda, adamlaňam bary gowy, mähriban ýaly bolup görünýär. Arman hünärim, erkek hünäri. Ömrüm ötinçe ile gürrüň bolmaly. Men saňa dil ýetirtmen karkaram. Wah, näme üçin men oglan bolup dogulmandyryn? Beý diýme karkaram. Seni gyz edip ýaradan Allatagala her günde bäş wagtyna däl, on kerem tagzym etmäge taýyn. Dünýä ineňde seni penalan gök asmana, çogly güne müň mertebe minnetdar. Sensiz ömrüm puşdur. Sen bolmasaň göwnüm joşmazdy, mukamlar dünýä inmezdi. Seň sazyň il-güne derkar. Ýok, gaýtam il-gün meni ýazgarar. Sen bilýäň ahyryn. Karkara, öt günämi telek zat öwreden bolsam. Aýdym-saz adamlary ysnyşdyrýar. Saz kalbyň tämizläp pähimiňi oýarýar. Ine birden ýüregiň ýarsyp, göwnüň gozgalaň tapsa, dutaryňy al-da aýdyma tut. Kükregiňden syzdyryp älemi ýaňlandyryp aýt. Onsoň göwnüň aram tapar, aklyň durlanar, mertlik güýji geler. Ine diňle. Iki aýakly handan heder edýändir. Emma sen gorkma. Gorkma. Ömrümde aýal öňünde başym egmändim. Saňa göni ýalbarmaga-da, ýaranmaga-da kaýyl men. Hany, bäriň bak hany. Karkara. Rehmiň gelsin maňa. Karkara. Dize çökeýin öňüňde. Ýalňyz ýaranym, ýassykdaşym sen borduň. Men Mejnun, rehim et! Kiçelmäň, han. Meň ýaranym bar. Ah, şeýlemi? Ene birden ýüregiň ýarsyp, göwnüň gozgalaň tapsa, dutaryňy al-da aýdyma tut. Kükregiňden syzdyryp, älemi ýaňlandyryp aýt. Ondan göwnüň aram tapar, akylyň durlanar, mertlik güýji geler. Sen çalaňda inerim, ýüregim ýukalyp, süňňüm sandyraberýär. Seniň sazyňam Magtymguly pähimdaryň şygry ýaly manysyny eger-eger egisjek gümanaň ýok. Häý, Döwran jan, gelin-gyzy aýdymlaňdanam gaçyrsana birki ýol. Ýak senem-ä, Gelin-gyzy başyňa ýapjakmy? Şu ýaşyňa çenli şolar zoňk gelýäň. Oňuber-dä indem. Wah, Meýlis jan, oňma ne oňma. 40 ýaş içinde 40 ýola aşyk boldum. Ýekeje teňňe-de jübimde jübüt gün ýatmady. Gujagymyň howdy welin ýakyp-ýandyryp barýar. Porhan diýen-ä? Ýeri. Şuş-şu mahal peri ýaly gelin geläge-de, ýör porhan kepbäňe. Hany-manym seňki diýse, näderdiň? Aý jemagat tutawaryň meni. Eliňe gül bitsin balam. Ömrüň uzak bolsun. Eýgilikmidir, han? Eýgilik bolman näme? Aý, Hudaýa şükür. Aý, ýöne men aýdaýyn diýdim, öýüňizdäki hezilligem bärdäkiden kem däl. Gyzyňam saňa hezil berip biljek. Han, näme diýjek bolýaň? Sarman namysyny itiň ardaýagyna atyp ýörenlerden däldir. Heddiňi bil! Men seň namysyňa degemok. Hana, haýasyz gyzyň ýakasyny açyp, aýdyma gygyryp otyr. Meň gyzym bet işe baş goşupmy? Seň gyzyňy ýoldan çykaran hol ýigit. Diňe tiňňil-piňňil öwredeni bilen oňan däldir ol. Galat aýdýaň, han! Galat! Meň bilimden beýle orramsy önen däldir. Bir doga eýläňler uluslar iller Heý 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 Meniň ahym ýara ýetişermikä Heý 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 Gowuşarmyka Magrupdan maşryga ýeten erenler, Heý, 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 heý. magşugyna, aşyk magşugyna ýetişermikä? Gowuşarmyka? Ýaryndan aýrylan garyp kekiller ýar, Heý-heý, heý, heý-heý, heý, heý-heý, heý. Ýene kah-kah urup, ýene kah-kah urup, Gelme! Men aýdym aýtdym, kaka jan. Eý Alla! Eý Alla! Kaka jan! Kaka jan! Wah diýdem. Näme boldy? Eý toba! Men-ä göwnüňden turjak boldum. Saz-söhbedi gowy görýäň-ä sen. Namysyma deňäp saklan gyzym. Gör nätdi! Kaka jan! Ýör gyzym. Karkara. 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 Salowmaleýkim Maýsa eje. Aleýk salam. Men Sarman ataň ýanyna geldim. Öýlerinde hiç kim ýok ýaly. Ä, ol-a Karkarany daň. Düş. Hany? Hakyrdan ant içýän. Men arassa. Erkek bilen dyz atyp, aýdym aýtmak ýazyk dälmi? Namys getiren tula! Gözüň ýandak bilen süpür! Başyňa düýni, düşün! Aýdym-sazsyz oňup bilemok. Alla gursagyma guýupdyr. Nalaç edin. Saz meň ömrüm, namysym, hossarym. Beýtme. Neneň edip dözjek ýeke gyzyňa. Tohumymda märeke güýmän aýal ýok. Bolmagam. Ejeňsiz oňup ýörün. Senem dogmanmyşyň. Bar. Hany. At! At bahym gülläňi! Ýar! Ýar gursagymy! Içi doly aýdym, diri galsam, aýdaryn aýdym, ile çykyp aýdaryn! Öldür! Sarman ata! Sarman ata, men günäkär. Öldürseň meni öldür. Karkara saz çalmagy öwreden men. Gelme golaýyma, sazyň başyňy iýsin. Kakajan! Kakajan! Ikiňizem terk edýän. Eşidýäňizmi? Terk edýän, meň obamda görünmäň. Ölýänçäm görünäýmäň. Jan kakam. Bäh! Giden bir simfoniýa. Hä? Näme diýdiňiz? Simfoniýa bir mukamy 50-ýüz sazanda bileleşip çalanda ajaýyp bir saz emele gelýär. Siziň hekaýatyňyzam şeýle saza meňzeýär. Bäh. 50-ýüz adamlyk mukam? Siz muny gowy aýtdyňyz. Şol jülgedäki wakadan soň Döwran bagşy bir mukam döredipdir. Men ony seýrek çalýan. Aňyma agram salýar. Diňleseňiz çalyp bereýin. Megerem, simfoniýadyr. Çalyň, haýyş edýän. Brawo. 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 Bagyşlaň Didar bagşy. Bu mukam maňa biçak täsir etdi. Bilýäňizmi? Siziň ene-ataňyz çyn sazanda adamlar. Ýaşap ýören bolsalar, men olaň aýagyna ýykylardym. Tagzym ederdim. Ýöne meň göwnüme türkmen sazynda gamly heň kän ýaly. Türkmenler talaňdan gaçyp, göçüp-gonup köp horluk çekipdir. Olaň durmuş taryhyny ýazan bolmandyr. Emma ynha, sazyny diňläňde weli, halkyň bar geçmişi şol göz öňüňden geçerdir-o, geçerdir-o. Edil Jemşidiň jamyna sereden ýalydyr. Ras aýdýaňyz. Hawa, ras aýdýaňyz. Ine, ýaňky mukamda bagşylaň ykbalam, halkyň ykbalam aýnada görnen ýaly. Ýöne meşhur bagşylarymyzyň ömrüni yzlajak bolsaňyz, onda köp gije gözümize çiş kakmaly bor. Onda biziň obamyza göçüp geläýmeli borsuňyz. Men-ä göçüp gelmäge-de kaýyl. Ýüzüň ak bolsun keýgim, tüweleme naçarlaryň-a göwnüni açdyň. Il näme diýse şony diýsin, sen müýnürgemegin. Tüweleme ýag ýaly labyzly sesiň bar. Her aýdymyň dünýä malyna berimsiz. Hakyt Tüweleme. gulagymyzyň posuny açdyň. Gelip duruň-da Döwran bile şeýdip. Sen aýdym aýdaňda, edil özüm aýdýan ýaly endamym syzlap zordan oturdym. Şu mahalam gulagymda sesiň ýaňlanyp dur. Häý! Ýok boluň! Nadanlar! Heleý bilen märeke-u gurrumsak. Hanyň ýüzüne tüýkürdim öýdýänsiň. Göreris, gidiber bakaly. Öten agşam sen bir süýjüje aýdym aýtdyň, ol şumat şoňa bir gygyr. Hudaý bilen aralykda birje gök eşegim bar, walla şo seňki. Emen süýdüňden halal. Eşegiňe arkaýyn münüber, Porhan. Karkar ikimiz ýörite geler. Onsoň bütin gije seň kepbäňde meýlis guraýarys. Eý, waý, onda men-ä dedibe-de sygmaz. Sygarsyň. Döwran, Karkaram, indi meniň-ä köpüm gidip, azym galdy. Bir wagt men ikiňiziň kastyňyza çykdym. Halal mähriňize şek ýetirdim. Sazyňyzy harladym. Indi senediňizi il-gün makullaýar. Ötüň men bilen. Kaka jan, bozulmasana beýdip. Döwran ikimiz bireýýäm unutdyk o zatlary. Sarman ata, munyňyz-a bolmaýar. Uzak ýaşa. Entek ýene köp toýda oturyşar saglyk bolsa. Nätdiňiz-aý Sarman ata? Myhmanlaň ýüregini bozmaň ahyry. Bolýa balalam, bolýa. Bolýanyna kaka jan, sag bol. Biz ýene-de geler durarys. Bolýa, sag-aman baryň. Ýene bir gün galmalyňyz. Bordy weli, öýde Didarjan garaşýan rejesine. Hoş, sag boluň. Sag boluň. Sag-aman baryň balalarym. Hoş geldiňiz. Ýoluňyz ak. Sogap bolsun balalam. Şu jülgede bir aýdym aýdypdyň. Şonda men dünýä täzeden inipdim. Ondanam gowusy bar. Ýok, şony aýt, şony! Sabaha-saba çykmaýar, Perimi gül geçdi. Zülpüň perişan olsaý. Ilden aýypdyr ýar. Bir ýan rakybyň tagna tüwleri, Bir ýany ýolasy Ilden aýypdyr, ilden aýypdyr. Hewdegim girip seniň, Ah, bereli wagtlara. Gorkaram itime ýar, ýar, Garçygaý gola, ýar. Garkyllaşyp gallar ürküşip dola. Näge suw çaýkarsoň, Küllen oýupdyr, küllen oýupdyr. Säherler söwdügim ýar, Çyksaň seýrana, Gorkaram aşyklary. Ejem pahyr tas aklyndan azaşan eken. Ýene-de. Hany oturyň. Daşberdi han munça toý tutup çagyranyň ýeke bagşymy ýa-da. Ýok-la. Hormatly Gojaly bagşymyzdan başga-da Annahal bagşy, Merdan bagşy, Heleý bagşam gelmeli. Wä, be, heleý? Heleý? Hawa. Ýörite çakylyk ýolladym. Aý ýog-a, aý ýog-a. Ol aýalyň öňüne bagşy geçmeýämiş diýýärler, çynmyka? Onuň gürrüňini men kän eşitdim. Ýöne duşuşmak miýesser gelmedi. Han aga, siz ony gowy bilmeli. Heleý bagşy siz ogulmyş. Hawa, men ol aýaly gowy tanýan. Bir wagtlar oň ady Karkarady. Salam älik. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Sag-aman geldiňizmi? Geliň, geçiň. Saglyk amanlykmydyr? Hudaýa şükür, gurgunlyk. Obadaşlaryňyzyň-a gözünden uçduňyz. Gelin gutly bolsun, han. Aýagy düşsün. Amin inşallah. Toýuňa çagyrypsyň, Taňryýalkasyn. Taňryýalkasyn. Unutmansyň. Heý, senem unudyp bom, Karkara. Assyryn diňläp hezil ederdim. Aý, hawa. Han halky assyryn işe ökde bolýa-da. Bu näme diýdigiň boldugy? Aý, dile geldi, bile geldi. Hany tikenli gürrüň goýaly. Sen bu gün meň myhmanym. Gojaly bagşy bilen tanyşmy? Ýadyma düşenok, bir ýerde görşenem bolsak. Handan iýen duz-çöregini halallamaga gelipdir. Hernä meň bergi-borjum-a ýokdur-da hana. Aýt gelin jynsyňa möwetsek käre gol berseň bolmaýamy? Ata-babalarymyzyň ýoluny bozmak külli günädir. Meň näme günäm bar tagsyr? Aýdym aýtmak Adam ata höweneden gelýän zat. Lebzimi ýuwdup nika bozamak, ýolda ýatyp ýolagçyň ýeňsesinden atamak. Eý Hudaý! Muň dilini toba et gelin! Içi-güjükli sözüňi bes et. Mende aryň köýen bolsa aýt, hasaplaşaly. Bil tutuşyba biljek däl. Sen heleý. Seresap gürle, han. Görogly begiň döşüne atlanan harmandälem heleýdir bilseň. Harmandäli bolsaň görkez gaýratyňy. Ine bagşy, ýaryşyň. Ýöne meň bir şertim bar. Aýt, säginme. Atylan ok daşdan gaýtmaz. Ýadyňda bolsa, ikimiziň bitmän galan bir söwdamyz bardy. Şony bitiräýsek. Näme diýjek bolýaň? Ýaryşda ýeňilseň, ýassykdaşym borsuň. Ýeňäýsem näme? Özüň kes şertiňi. Gyrnak aýallaňy boşadýaň. Bä! Beýle-de bir şert bormy, gelin? Razy. Heriňiz aýry ýerde aýtmaly. Kim köp märeke üýşürse, şoň ýeňdigi. Boljakmy? Bolubilýä. Jar çekdir. Il emin bolsun. Şert kabul. Onda taýynlyk görüberiň. Gojaly bagşy biliň berk guşa. Hany onda molla bir omyn et. Auzubillahi şeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah. Salam älik. Älik salam. Gurgunmysyň Karkara? Salam älik. Gurgunmysyň boýdaş? Ol atyň üstüne baýtaldyň nähili bolaý? Bagşy biraz sabyr et. Atyň gaýratyna bagly bor. Toýuňyz oň bolsun. Taňryýalkasyn. Gelnimiziň aýagy düşümli bolsun. Bize nesip etsin. Toýuňyz gutly bolsun. Taňryýalkasyn. Gurgunmysyňyz gyzlar? Gurgun. Baba! Aý baba! Häzir aýdym aýtjaklar. Bolýar inerim. Alada etme kaka. Bolýa balam, bolýa. Geldiňmi boýdaş? Al, egniňde ýyrtylsyn. Döwletiň artsyn han. Üstün çyksaň baýragyň aýratyn bor. Işşalla. Aý halaýyk eştmedim diýmäň how! Gojaly bagşy bilen heleý bagşy bäsleşjekdirle how! Aý halaýyk how! Eştdim eştmedim diýmäň how! Heleý bagşy ýeňäýse han gyrnak aýallaryny boşatjakdyrla how! Aý eşitmedim diýmäň how! Gojaly bagşy bilen heleý bagşy bäsleşjekdir, heleý bagşy ýeňäýse han gyrnaklaryny boşatjakdyr how! Aý halaýyk eşitdim eşitmedim diýmäň how! Ýeňiläýse öz hany aýal boljakdyr how! Aý aşyk bolup döwrümani çekmeýin an çekmeý on çekmeýin. Aý onuň aşyklygy ygtybar bolmaz eý gel bolmaz eý bolmaz. Aý ýar ýolunda gözde ýaşyn dökmeýen eý dökmeýen. Bu onuň syry ile äşgär bolmaz gel gel eý wah wah hoý. Ah gel eý wah wah hoý. Berekella bagşy agam berekella. Aý. Berekella. Seniň öňüň hiç bir zat şeýtan görmedim A seniň bilen ebe şuna döwrana sürmedim Gojaly, entek aýdym eşdemok, çek dutaryň kirşini. Şol aýalyň sesi ilmesin gulagyma. Häzir alarys han. Ýak bir Alla. Ine şu baba dünýäniň gyzlary saňa sadaga eý! Indi şeýle döwletli o-o-o-o-o-eý! Telbe wallama, walla halyma harapdyr. Alýaryn kara karanyň bärinde. Ýar aman aman harapdyr. Jana galar meni bir ýar öldürer goý eý, awreý. Aý, şana ýalbar pyýadyn tüni darapdyr. Häzir adamlar, häzir! Şana ýalyp pyýadyn tüni darapdyr, jana galar meni şol ýara. Al jemalyň köňlümiň neneý beýle toldy-eý. Aý aman amana toldy, toýly tomaşaly kawne selbin ýaly-eý. Ýar sen-eý, ýar sen-eý, eý, eý, eý. Aýry-eý, näme kimizäniň bagryny sildi, ýar etildi-eý, getirdi-eý. Eýlemişem genji käni-eý. Äý, tomaşaga geleriň bilen kaýsar. Gyssanma gyzym, gyssanma. Goýber sesiň erkine. Çinçindir her ýana ýöwseý, Arseneý, Hewdegim girip seniň, Aw, bereliwan donu. Gorkaran itime ýar, ýar. Jan, haýra karkara! Hojaly. Berekella Garkara! Aý halaýyk eşdim eştmedim diýýär how! Heleý bagşy ýeňendir-le how! Daşberdi han şertini ýerine ýetirmelidir-le how! Han Aý halaýyk eşdim eştmedim diýmäň how! Daşberdi han öz şertini ýerine ýetirmelidir-le how! Han gyrnak aýal. ýetmejekdir-le how! Aý, halaýyk eşitdim-eşitmedim diýmäň how! Han şertini ýerine ýetirmekdir-le how! Gaýtar gyrnaklary, agzyňdan çykanyny töläýin. Han, bar zat pula bitýändir öýtme. Akylsyran bolma. Altyn gerekmi, kümüş gerekmi, isläniňi al. Ikimiz şert edipdik. Boşat o naçarlary. Dogry aýdýar Karkara. Hany ýuwaş. Hany ýuwaş! Göreris. Ýaşyň uzyn bolsun. Haý, näbileýin, han razy bolýar. Güm boluň! Hawa, Karkara owadan at. Owadan adam. Siz indi ýatyň, ertirem ýola gitmelidir. Hawa. Hawa-la. Dogrymy aýtsam-a gidesimem gelenok. Men siziň ýanyňyzda boljak. Bile gideris. Barjak obamyzam daşdyr. Ýolam parahat däl. Men size azap ýamanyny berdim-ow. Size näçe ýagşylyk etseňem azdyr. Minnetdar, minnetdar. Döwür geler, halk size mynasyp serpaý eder. Onda näme Uspen halypa, sag-aman ýatyp turuň. Sag boluň Didar bagşy, sag boluň. Ýa. Siz geleliňiz öz-özüm oýlanýan. Biziň sazymyzy ezber düşünşiňize geň galýan. Ýogsam milletimiz aýry, din-dessurymyz aýry. Dessuryň bir zady bor, Didar bagşy. Halklar elin gatnaşyk etmeli, möhümi şo. Wah, mekir soluň sypdyrdyň-da. Hamyny soýjakdym weli. Ýeri ýaşuly, kim bu saýry? Uspenskiý, alym. Biziň sazymyzy öwrenýär. Sazymyzy? Türkmen sazy oňa nämä gerekmiş? Maňa däl, halka gerek. Haýsy halka gerek? Türkmen halkyna. Inçeden yzarlaýar-ow siziň şuraňyz. Sazymyzam indi öz galypyňyza saljak-da hyýalyňyz. Türkmen milletiniň deregini dagytjak-da. Şeýlemi? Hany düşünseliň-le, siz kim borsuňyz? Biz türkmen topragynyň ogullary. Ýaman az görünýäňiz-le. Sen tetelli haýyn köp. Ana şoň üçinem biz az. O kagyzlarda mukam ýazylgy. Türkmeniň mukamy kagyzsyzam ýaşar. Edýäniňiz näme? Bu näme etdigiňiz boldy? Çekil yza! Eh, kelje. Myhman sylamak türkmeniň däbi. Boşat myhmany. Näme ahmyryň bolsa menden çykar. Gap sesiňi. Siz bizi däp-dessurymyzdan mahrum etmekçi. Eýgertmez. Ynha seň dutaryň. Mundan beýläk bolşewigiň sazyny çalaýmarsyň. Duruň, warwar bolmaň. Kim iberdi seni bu taýyk? Men bu ýere Türkmenistan häkimiýetiniň çakylygy boýunça geldim. Häkimiýet. Din imanyny ýuwdan bir topar ýeňiýoluk. Eh, kelje. Horaz bedewe toýnak salýar-ow. Hüm. Kim bedew, kim horaz häzir anyklaýarys. Han aga! Han aga! Gaçalyň, gelýäler! Ýör! Duruň, ýaragyňyzy taşlaň! Toýly, sagja bol. Ejem pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun. Sazyň mazasam bardyr. Yzasam diýerdi. Ine munyň manysy. Dünýäň gözelligem adamlaň azabyndan göreşinden hasyl bolýar. Şu güzaba göreşe hötde gelmäni başarmaly. Şonda sen çyn adam bolýaň. Mysal üçin siziň ene-atalaryňyz Döwran bagşy ýaly Meşhur Karkara bagşy ýaly. Ýör gideli. Ýör. Ýa. Toýly galma!